Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsaz. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Garaşsaz. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiň parasatly ýol başçylygyny alynıp barlayan işler berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne münasip ýolgolar bilen üstünlikli rowşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 20 oktýabrda hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedowyň hem Malaziýanyň premier ministri Muhyiddin Ýasynyň arasynda telefon arkaly söhbet geçirildi. Söhbetçiň dowamynda ýurtlamyň iki tarapaýyn hem köp tarapaýyn görüşdi. Birleşen Milletler Guramatynyň hem beýleki awraýly halkara dilimleriň çäklerini netijeli gatnaşyk edýänligi beýlenildi. Söhbetçiň dowamynda ýalňyş energetika toplumyndan başga özara bähbetli ykdysady hyzmatdaşlyk, iş we gatnaşyklary ösdürmek, uzak möhletli maýy goýum tasamalaryny durmuşa geçirmek üçin köp sanly geljegi uly uğurlaryň bardygy beýlenildi. 28 oktýabrda paýtagtymyzda Türkmenbaşy hem Niýaz Şahy ýollaryň çatyragyny ýerasy awtomobil hem piýada geçirgeli Mahabat binasy ýerleşdirilen toplumyň hem diwan mehmanhanasynyň açylyş dawrasy boldy. Berkarar watanmyzyň kemeşilik bir taraplyk derejesine eýe bolmanyň 25 ýylyna bagşlanan dawralary hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedow gatnaşdy. Sunugy işgärleri we dörejilik topurlary aýdymsada tanysy çykyşlary uly joşul bilen ýerine ýetirip öz usatlyklaryny görkezdiler. Hormatly prezident ýygynyň el çarpyşma bilen toý bagyny ketip düzümleýini desgalar toplumlaşdy. Türkmenistanyň prezidentiniň degişli kararyna laýykda ýerasy awtomobil hem piýada geçirgeli toplumyň tasamasyny düzmek şeýlede gurmak, şol sany ýanyşyklary awadanlaşdyrmak, hem eltiçi inženerçilik kommunikasiýalaryny çekmek türkmen telekeçlerini ananaly. Yerine aýtsa kädir ýurdumyzyň telekeçleri watanmyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmaga munasip goşunt goşup dürli uğurlarda şol sany guruluşy ulgamyny üstünlikli işýärler. Şunu iň gowy işgürlük hem hüner taraplaryny görkezýärler. Paýtagtymyzda täze urlany ýol ulgamynyň desgada toplumy 4,5 hektar meýdana ýerleşdirildi. Ýerasy geçirgäniň uzunlygy 350 metre barabardyr. Aýlawly ýol çatyragynyň aşagynyň geçýän ýoly awtomobilleriň degişli uğur boýunça bökdönşüt hereketini üpçünedir. Bu bolsa ýol hereketiniň howpsuzlygyny güýçlendirmäge mümkinçilik töredip, geçirjili ukybyny ýoklanyrmaga hem şäheriň şu bölegini uly gatnawyny gadalaşdyrmaga ýardym eder. Ýerasy geçirgileri öz nowatyny piýadalar üçin amatlyklar döredir. Olar köçäniň bir tarapyndan beýleki tarapyna bökdönşüt geçip bilerler. Paýtagtymyzda hem tutuşy ýurdum boýunça uly aragatnaşyk ulgamyny döwri waplaşdyrmak meselelerini döwlet başlymyzyň hemişe üns merkezine durýanyny aýratyn bellemek gerek. Çünki ähli döwürlerde oňat hem ygtybarly ýoldan bolmagy ukgunly durmuş ykdysady ösüşiň möhüm şerti bolmagyna galýar. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda bar bolan ýollaryň durkun täzelemek hemde täzelerini gurmak, awtolog serişleriniň sanynyň artmagy bilen şertlendirilen häzirki zamany ulanyş taraplaryna doly gybap gelýän inženerçilik desgalaryny gurmak boýunça ýygylarly çäreler görülýär. Hormatly prezidentiň belleşýäli degişli uğurda tasamlary amal aşyrylany öňde barjy gadananlary innowasion inženerçilik, konstruktorçylyk hem dizaýnerçilik şöhretlerini işiň ulanmak, ýokary hili guruluşyk, timarlaş hem beýleki serişleri peýdalanmak berurdur. Soňky ýyllarda Aşgabatda gurulan ýollar hem köprüler, ýerüstü hem ýerasy geçirgiler, awtologlaryň hem piýadalaryň howpsuz hereket etmegine mümkinçilik töredip, esasy ýollara düşýän agram peseltmäge ýoly diýen wagty kemeltmäge şert töretdi. Ýerine aýtsak degişli tasama amal aşyrylany oň bedelişine de aýratyn ünsärli. Häzir şunuň ýaly desgalary oýlanşykly meýilleşdirmek hem bedelmegi netijesinde gözel paýtagtymyzda Aşgabat tanalma derejede özgördi. Hormatly prezident ak mermerli paýtagtymyzyň binagarlyk keşfine sadaşlyk goşulan uly kommunikasiýa düzüminiň desgalar toplumyny gözden geçirdi. Soňra döwlet başlymyzy piýada Türkmenbaşy ýolunyň uğruna ýerleşen Aşgabatyň mehmanhanalarynyň üstüne getiren täze diwan mehmanhanata tarap boldy. Hormatly prezident ýol uğruna şäheriň bu günjüňiň ýagdaýyna hem awadanlaşdyrylmagyny ünsärdi. Bu ýerde soňky ýyllarda ak mermerli paýtagtymyzyň binagarlyk keşfiniň aýrylmaz bölegini öwrülen döwrewap binalaryň toplumy kemale geldi. Dörejilik topurlary dürli öwüşgünli aýdym sada çykyşlary ýerine ýetirdiler. Şeýlede merjen paýtagtymyň şäherlerine gurulýan dürli maksatly desgalaryň milli binagarlyk keşfine aýratyn ünsärli. Şäher guruluşyk maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek şäherlerine kemale gelýän binalar, ýol uly düzümine degişli desgalar, feýilge ähli bir bütügi sadaşga emele getirip, şäherleriň ýaşaýyş hem dyn jarmak üçin amatly ýagdaýy üpçünedi.
Döwlet başçymyzy bu ýere ýygnanlara gutluk sözi bilen ýüzlenip, uly bayramçylygyň, watanymyzyň hemişelik bir taraplyk derejesine eýe bolmagynyň şanly toýunyň ýakynlaşýanyny bellädi. Şununla baglanykda şu ýyly Türkmenistan bir taraplygyň mekany ile baglanyldy. Bugün parahatçylygyň dowasokly ýollary beýik ýüpek ýolunyň ýüregi garaşy Türkmenistanyň üstünden geçýär. Bir tarap watanymyza tutuş dünýäde parahatçylygyň, abadançylygyň hemde ösüşiň bähligine sewit hemem halkara gatnaşyklary ösürilýär diýip hormatly prezident bellädi. Döwlet başçymyzy bu ýere ýygnanlary hemem tutuş halkymyzy täze binalan açylmagy bilen tüýsürlik toňutlap, hemmelere berk jan sarany, abadan hemem bagtyar durmuşy arzuw etdi. Dabara gatnaşyjylaryň el çarpyşmagy bilen hormatly prezident toý bagyny kesdi. Milli liderimiz mehmanxana toplumynyň içine girip oňy gurulşy bilen tanışdy. Mehmanxananyň täze binasyna 131 oto ýerleşdirilip, olar standart, lüks, ýarym lüks hemem VIP otolardan ibaratdyr. Şeýle restoran hemem banket zaly bar. Bu ýerde mehmanlaryň oňat ýaşamak hemem medeniýetli diňjalmak üçin ähli şertlere gözeňde tutulýar. Hormatly prezidentiň belleşýäri bugün paýtagtymyzda Aşgabat dünýäniň uwudan hemem ýaşamak üçin amatly şäherleriň biri. Sebit hemem halkara hyzmatdaşlygynyň ikrar edilen merkez hökmüne öz ornuny putulanýar. Muňa daşary ýurtly mehmanlar hemem syýahatçylary munasip garşylamak, ýeri şäherlere geçirmek üçin ähli şertleri döretmek maksady bilen ýurdumyzyň mehmanxana işöwürlük ulgamyny iň gowy tejribäni hemde täze işläp düzümleri çekmegiň zerurdygyny şertlenýär. Soňra hormatly prezident mehmanxananyň banket zalyny hemem restorany syňlap, bu ýere gelýänleň oňat diňjalmak hemem dawarly şäherleri geçirmek üçin döredilen şertleri üniti çekip, mehmanlara medeniýetli hemem bir kemsiz hyzmatlaryny üpçün edilmeginiň möhümdigini bellädi. Asyrlar boyu öz dostluk hemem mehman söýürlügi bilen tananyp gelen türkmen halky bu däpleri nesilden nesile geçirýär. Hemem olary täze taryhy döwürde munasip dowam etdirilýär. Bitara Türkmenistan parahatçylyk, söýjülük hemem hoşnýetli goňşulyk syýasatyna üýtgöwsiz ygrar bolmak bilen dünýäniň beýleki döwletleri hemem halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklary üstünlikli ösürýär. Geljegi uly bolan syýahatçylyk uruh hökmünde de diýarymyzyň meşhurlygy artýar. Bu ýerde hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Renesans Holding Türk kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Alajagy kabul etdi. Döwlet başçymynyň belleşýäli açyk gaplar syýasatyny durmuşa geçirýän hemem ilmi tehnik ösüşiň gadanlaryny hemem innovasiýon tehnologiýalary daýanýan bir tarap Türkmenistan daşary ýurtly iş ýurt toporlary şol sany türk hyzmatdaşlary bilen netijeli gatnaşyklar üçin hemişe açykdyr. Duşuň dowamyny milli liderimiz hemem Renesans Holding kompaniýasynyň ýol başçysy bar bolany mümkinçilikleri hemde ýurdumyzda maraşyrlayan halyk hojalyk toplumynyň esaty puduklaryny ösürmegiň maksatnamalaryny nazara almak bilen hyzmatdaşlygyň geljegini ara alyp maksatdaşlar. Döwlet başçymyzy hormatly mehmanlar üçin kitapda ýadygarlyk ýazygy alyrdy. Milli liderimiz bu ýerde haşan mehmanxananyň gurulşygyny amala aşyran Türkiýanyň Renesans Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Alajagy ýerine ýetiren işler üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemem oňa özüniň Türkmenistanyň dermanlyk ösümkratly almyşynyň 10-njy tomuny sowgat goşurdy. Soňra hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow dabara gatnaşyjylar bilen hoşlaşyp, bu ýerden Oğuzhan köşkler toplumuna tarap uğrady. Soňky ýyllarda günden-güne milli liderimiziň taýlaty netijesinde paýtagtymyzyň ähli ýerlerine bolşýaly şäheriň merkezi kunjagynny degişli abadançylyk, arasaçylyk işleri iýdigderli alınıp barylýar. Şol wagtyň özünde diýarymyzyň baş şäheriniň ekologiýa ýagdaýyna möhüm ähmiýet berilýär. Şäheriň çäklerine ekilýän baglaň dürli gullyň sany artýar. Feýlgäk toplumlaryň çägi ýeňilýär. Bu bolsa ak mermerli Aşgabatyň öz boşly keşmini has hem gözelleşdirýär. 29 oktýabrda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister kabinetiniň sanly video aratnaşy arkaly Nowotdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşyna degişli birnäçe möhüm meseleler ara alynyp maslahatlaşyldy. Hemem käbir resmi namalaryň tasdimlaryna garaly. Mejlis gatnaşyjylary alynyp barlayan işler barada hasabat berdiler. Watanymyzyň gülläp ösmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan belägämi gowlanmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezident bilen ýol başlygyna görülýän şäherleriň netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň durnukly ösüşiniň üpçün edilýänligi, hemem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokulunýanlygy bellenildi. Hormatly prezident bilen belleşýäli milli maksatnamalaryň kefiýetiniň işlerini dowly ýerine ýetirilmegi möhüm güýdýär. Ol watanymyzyň ähli uwlardaky ösüşi bilen baglanşykdyr. Döwlet başçymyzy bayramçylyk çäreleriniň möhüm wakalaryň ähletiniň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmeligini, olaň milli öwüşünler bilen tapawut bolmalygyny, baýmany mazmuny eýe bolmalygyny noktada. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üçindir diýip hormatly prezident bellädi.
Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýykda işlenmegi ösüşi ykdysadyatymyzda öňüdüşligi gazanmagy mümkinçilik berýär. Şunukda nazardan biziň her bir işimiz üstünliklerini esasyny düzmeler. Hormatly prezident we ýetip gelýän bayramçylyklara başlanyny çärilen degişli derejede gurulmagyny çöküp şolaň tutuş ýurdumda boýunça ýokary derejede ählimin ruhy bilen ýadyna geçirilmegini üpçünepek barada degişli ýolbaşlara anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezident we milli ykdysadyň ähli pudoklaryny sanly ulgamy geçirmek üçin şartlanmagy öňdür ýany wezipeleň esasy urlarynyň bir hökmüne kesitdi. Mälim bolşaýaly edýdi watanymyzdan güllä ösmek hem halkymyzyň awadançylygy barada alada giňme çörli oňyny özgörtmer siýasatynyň başyny başlaýjy hormatly prezidentiň hemişe üns merkezine durýar. Şol özgörtmeleň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda haýran galdyryjy netijeler gazandy. Hemem geljege anamly garaýar. Meclisiň dowamyna döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe meseleler garaly, hemem şolar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 30 oktýabrda hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow awtolog kärhanlar toplumynyň hemem awtomobil mekdepleriniň birleşiginiň okuw türünüşik merkeziniň açylyş dawratyna gatnaşdy. Täze halan ulanylmagy berilmegi döwrubap uluglamynyň döredilmeginiň Türkmenistany durmuş ykdysadyny öňsürmegiň eller tutulýan uglaryň hatyryna durýanlygynyň aýdyň subutnamasy. Geografik taýdany amatly ýagdaýa eýe bolan ýurdumyzy Orta Aziýanyň üstünden geçen Sewit hemem Sewtara ýollarynyň çatyrygyna ýerleşmek bilen ägurt uly üstaşyr mümkinçiliklerine eýe bolup olary has netijeli amal aşyrmaga çalışýar. Hormatly prezident we bu ýere ýygnanan dawraly wakany beýan edýän habar berişdirişleriniň wekilleri bilen söhbetleşýärler. Hormatly prezident we täze Irdesxanyň ähmiýetini belläp, oňy ýurdumyzyň uly kuwatyny hasam berkitmäge hem artdyrmaga ýardym etjekdigini aýtdy. Soňra hormatly prezident we bu ýere ýygnalanlara gutluk sözi bilen ýüzlenip, bizi paýtagtymyz Aşgabat şäherine häzirki döwrüň iri uly taslamasy bolan awtolog kärhanlar toplumyny hemem awtomobil mekdepleri birleşiginiň okuw türünüşik merkezini açyp ulanmagy berýär. Hormatly prezident we bu ýere ýygnalanlary desgalan işe ýedilmegi bilen tüýsürük noktada. Hormatly prezident we nagtaýşy açylyp ulanmagy berilýän täze toplum Sewit hemem kontinent derejesinde halkara ulag geçireklerini döretmek barada Birleşen Milletler Uguramasynyň berent minberinden öňe sürülen möhüm hemem wajyp meseleleň üstünlikli amala aşyrylýanynyň subutnamasy bolup durýar. Awtolog kärhanlar toplumynyň hemem awtomobil mekdepleri birleşiginiň okuw türünüşik merkeziniň ähmiýeti belenildi. Geljekde bu düzüm çar tarapdan gelýän dowsukly ýoluň üstaşyr geçýän iri merkezine urlar. Tutuş Sewitde häzirki zaman ulug üstaşyr üçinçilik ulgamyny döretmegiň ören möhüm bölegi bolar diýip milli liderimiz anamellerdi. Garaşylyk ýyllaryna berkarar watanymyzda öňde barjy çeýnikler bilen çüredilen döwrubap aerovokzallar toplumlary, demir ýol mendirleriniň binalary ulanylmagy berilip, pulot ýoluň hemem awtomobil ýollarynyň müňlerçe kilometr çekildi. Injenerçilik desgalary, demir ýol hemem awtomobil köprüleri gurup işe girildi. Milli liderimiziň başlangyjy bilen diýarymyzda ýaňlanýan özgörtmeň şäherlerini ulug düzümini düýüplü döwrubaplaşdyrmak. Şol sany demirgaly günorta, günnogor günwatar ular boýunça ýurdumyň çäýiniň geçen halkara ähmiýetli ýollary diversifikasiýa ýol bilen ösdürmek boýunça giň garmly maksatnamalary durmuşa geçirmek işi dowam edýär. Hormatly prezident we ykdysadyň hemem ýylatyny uly hyzmatlaryna bolan hajatlaryny doly kanagatlandyrmagy, ukyply bolan uly kommunikasiýa toplumynyň batly depkinleri bilen ösüşini Türkmenistanyň dünýäniň gatnawlary ulgamyny goşuşmagyna gönükdirýär. Ählimumy uly hyzmatdaşy wagtda Türkmenistanyň garaýşy şol hyzmatdaşlygy ýygydarlyk hemem belli bir maksatly häsiýeti çaýmak, şol meseleleri Sewit derejesinden halkara derejesine çykarmak, Birleşen Milletler Uguramasynyň minberiniň öňe sürmek zerurlygyna esaslanýar. Türkmenistan Birleşen Milletler Uguramasynyň ýürütülüşdirilen düzümleri, ozary bilen Birleşen Milletler Uguramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasy, Birleşen Milletler Uguramasynyň Aziýa we Ýuwaş manfaatleri üçin ykdysady we durmuş komissiýasy, şeýle halkara awtomobil ulagary birleşigi ýaly Birleşen Milletler Uguramasynyň iri hyzmatdaşlary bilen netijeli we özara bähbetli hyzmatdaşlygy işiň amal aşyrýar. Halkara ýük taşamalarynyň ulag logistika merkezleriniň ulgamyny döretmek şeýle hyzmatdaşlygyň garaşylýan netijeleriniň biri bolup durýar. Ýewropa, Kavkaz, Aziýa geçirgesi Sewitiň ýurtlarynyň ulamynyň multimodal toplum bolup durýar. Oň hereket etmegi döwletler hemem Sewitleň arasyndaky sowda ykdysadyny hemem ulag gatnawlaryny ösdürmäge gönükdirlendir. Bu bolsa meşhur taryhy urlaň Beýik Ýüpek ýolunyň gaýtadan dikadilmegine munasip goşunt bolup durýar. Ulamyny ösdürmegiň milli maksatnamasy bu pudukda halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek bilen göz köni baglar. Bu bolsa öz nowatyny geosiýasy hemem ýok ykdysady ösüşiň umumy hajatlary hemem meýilleri bilen şertlendirlenir.
Türkmenistan iqlimin merkezine yerleşmek bilen Ýewropa, Aziýa, Ýuwaşmany we Günorta Aziýa ykdysady ulgamlarynyň öz aragtynyşlary üçin köprüýüniň wezipetini ýerine ýetiripler. Türkmenistan goňşy döwletler bilen birlikde möhüm tasamalary ýygydarly amal aşyrýar. Muňa mysal hökmünde Demirgazy Günorta urbanşy Gazagystan, Türkmenistan, Eýran demir ýolunyň gurulmagyny görkezmek bolar. Beýleki giňerilme tasama Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan polat ýolunyň gurulşy bolup oňa amal aşyrmagy Sewitiň döwletlerini ýeri halkara bazarlaryna çykmagyna mümkinçilik berer. Çelikde Merkezi Aziýa tewtiniň deňde çykalagy bolmadyk ýurtlary belerekdäki tagalar bilen Sewit aragatynlar üçin öz şäherlerinden amatly üstaşyr ýoluny geçirilmegini üpçün etiplerler. Hormatly prezident bu awtomobil toplumyny sanly ulgama geçirmek baradaky meselelere ünitçekdi. Sanly ykdysadyň köp urlugy ähli pudoklaryň hususana ulug toplumynyň işini özgörtmegi gözeňde tutýar. Bu pudok durmuş ölümçilik düzüminiň esasynda diýähemde ýurdumyzy innowasion taýdan ösürmekde möhüm orny eýleýär diýip hormatly prezident bellädi. Bu pudok ýüklüň agramly bölegini daşymaga mümkinçilik berip, harit ulanşygynyň möçürlerini artyrmak üçin şertler döredýär. Önüme önürjüleri, hemem sarpejleri, bir bütöwi ulug logistika ulgamyna baglanşdyrýan esasy halky bolturýar. Şoň üçin ony sanly ulgama geçirmek hemem umumy dünýä ulug sanly giňişligine goşulmak möhüm ähmiýete eýe bolturýar diýip milli ýerimiz bellädi. Hormatly prezident we hormatly mehmanlar üçin kitapda ýazyga alyp, hemmeleri täze toplumyň açylmagy bilen ýene bir gede gutlady. Soňra toplumyň şäherine hormatly prezident we awtolog kärhanalar birleşigine täze gelen awtologlar görkezildi. Milli lidermede olaň häsiýetnamalary kimem üçinçilik bilen tanışyp, awtomobil gatnawlaryny mundan belägem ösürmek, sewitleň arasyndaky kommunikasiýalaryň beýleki görnüşleri bilen birlikde awtolog pudogynyň öňünde durýan esasy wezipeleň hataryny durýanyny aýtdy. Hormatly prezidentiň belleşýäli biziň ýurdumyzda beýik ýüpek ýolunyň möhüm halkaty bolup, häzirki döwürde taryhy ýoly innowasion taýdany dikiltmekde möhüm orna eýleýär. Hormatly prezident we häzirki zamanyň ekologiýa talaplary gözeňde tutulup, Günorta Koreýada önürleni täze awtobuslar bilen içgen tanışdy. Täze ýoluşy ulaglaryny maglumatlaryň türkmen diline ýazylmagy, türkmen Koreýa gatnaşyklarynyň ýokary derejede ösürilýäni tasdiklaýar. Hünärmenliň çaklamalarına görä ýurdumyň çäginiň geçýän ýük akymlarynyň hemem möçürleriniň ýyl saýyn artmagyna garaşylýar. Bu ýagdaýy nazar almak bilen Türkmenistan ulug ulgamyny ösürmegi uly dünýäni milli şeýlede sebet hemem halkara ähmiýetli giňerilme tasamalary amal aşyrýar. Hormatly prezident we şanly waka münasibetli awtolog serişlerini sowgat berdi. Umumany ulug we aragtynyş ulgamlarynyň batly depkinlerde ösürilmegi täze durmuş ykdysady şertleň döredilmegine, ýeşewir hemem özara bähli hyzmatdaşlygyň giňerilmegine, goňşy ýurtlar şeýlede dünýäniň beýleki döwletleri hemem halklary bilen dostluk hemem doganlyk gatnaşyklarynyň berkemegine ýardam edýär. Dawralar halkary ýollarynyň strategik taýdany ähmiýetli çatyrygyna ýaraşan ýurdumyzyň üstaşyry ulug huwatyny dolu amal aşyrmak üçin berkarar watanymyzda uly mümkinçilikleň döredilýänini nowatda görkezdi. Şeýlede hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow Sewulda geçirilen Demirgazy ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forumuny video ýazygar kılçykşetdi. Koreýa Respublikasynyň prezidentine hemem bir näçe döwletden başlanýan gatnaşmagyna video maksat görnüşine geçirilen ýokary derejeli forumuň gün tertibine häzirki döwrüň anyk ýagdaýlar bilen baglykda hemem geljekden uralyp Ýewraziýa hyzmatdaşlygynyň möhüm meselelери girdildi. Forumda hormatly prezident we video ýazygar kılçykşetip ähli parahatçylygyň, awadançylygyň hemem ösüşiň bähitlerini gybap gelýän, sewit hemem dünýä derejesindäki netijeli gatnaşyklary ösürmek meselelerini beýtarap Türkmenistanyň işçiň hemem başlanýşlar bilen çykyş edýän ýürürlügini tasdiklady. Milli lidermada bu wekilçilikli forumy Ýewraziýada halkara ykdysady, sowda we maýy goýum hyzmatdaşlygyny uzak möhretde ösürmegiň strategik taýdany ähmiýetli meseleläriniň ara alınıp maslahatlaşmagy bilen baglykda öz watyny öňe sürülene başlanýyş hökmüne garaýanyny bellädi. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow täze Demirgazy ykdysady syýasatyň esasyny goýulan maksatlaryň hemem ýürelgeliň iş ýüzünde amal aşyrmagyň köpürli energetika, ulug üstaşyry geçirilýäriniň döredilmegine, özara baglanşykly bolan örümçilik tapgarlarynyň hemem Ýewraziýa ykdysady hyzmatdaşlygynyň senagat goşaklarynyň kemale ýetilmegine, any köwüslenirji güýji öwürjekdigine anam bildirdi. Şunun bilen baglykda hormatly prezident we Ýewraziýa iklimini geoiqtisadyň täze keşfiniň baş mazmunynyň hyzmatdaşlygyň diversifikasiýa ýoly bilen ösürilmeginiň awarat bolmalygyny bellädi. Muňa özi hakyky ýagdaýlar şoňa görä onu ösüşe gönükdirilen etlenlik netijeli strategiýalar bähitlen hemem uzak möhretli maksatlaryna gabat gelmeginiň hemem utguşmagyň esasyny birek orny tutma eýsem üstüne ýetirmäge hyzmat etmeleri.
Hormatly prezident bu yurdumyzyň Koreýa Respublikasynyň gatnaşyklaryny häsiýetlendirýän özara düşünşmegiň netijelerini hem iki taraplaryň bähbediň gadanlan derejesinde ýokary baha berilýänini belläp, iki taraplaryň harita urunşylygyny depkinligini hem durnuklygyny, şeýle maýy goýum hyzmatdaşlygynyň üstünlikli üstürilýänini nutdy. Hormatly prezidentiň beýan etişleri Türkmenistan Aziýadan Ýewropa tarap strategik ýoluň çatyragyna ýerleşip, bu mümkinçilikleri hem artykmaçyklary üsüşüň umum maksatlarynyň hyzmatyna goýmagy, gatnaşyklaryň anyk ykdysady söwda, maýy goýum ulgamynyň döredilmegine hem hyzmatdaşlar bilen birlikde ruwaşyň hem awadançylygyň ýoly bilen gitmäge goşundyny goşmaga taýýardyr. Milli liderimizde çıkışının ahırına forma gatnaşyjylary ýene däwr edip mübarekledi. Hemmelere mazmunly hem netijeli işlemegi arzu etdi. Şeýle-de 30 oktýabrda hemişelik bir taraplamyň şanly 25 ýyllyk bayramynyň öňsýretinde paýtagtymyzyň göder günjügine bina edilen Jahan Dörejlik merkezi açylyp ulanylmagy berildi. Jahan Dörejlik merkezinde döwrüň iň kämil tehnologiýalary hem ösene çeýnik terişleri bilen üpçünedilen uly we kiçi tanstoplar üçin aýratyn zallar, denanlar üçin günnäger sport maşyklary zally, gelin ýyllar üçin fitness zally, fit studiýasy, suratkeşler üçin otog, orkestr üçin taýýarlyk zally, tikin we el işleri bölmi, maslahatlar zally, köpürli sport zally, vokal saz guralary topary hem kiçi hor topary üçin taýýarlyk otoglary ýaly ençeme dörejlik maksatly düzümler bar. Muň özi sunugatyň dürli uglar bilen gyzyklanýanlaryň tebigy zekin başarlyklaryny açmagy, dörejligini has hem kämilleşdirmegi, döwrewap eserleri döretmekler üçin zerur şertleri üpçüneder. Hepde mühim wakalary hormatly prezident bilen el-ýurt bähretişleriniň ruwaşanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Ine bolsa hormatly prezident bilen adyny elen gutlaw bilen tanşa diýäs onda şeýle diýilýär. Onun Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşsylygynyň 29 ýyly münasibetli Gana Respublikasynyň halkyny hemde hökümetiniň adynyň şeýle öz adymdan sebäbi türkmen halkyna tüýsürekden gutlawlarym hemde parahatçylyk we güllep ötüş bardaky arzuwlarymy beýan etmegi özüm üçin uly hormat saýan. Sizin paýgasty ýol başlygyňyzda Türkmenistanyň tutuş jemgyýetiň bitiwligini esaslanyp, ötüşüň hasam belen sepkitlerini çykjakdygyna puhta ynanýan. Gana Respublikasy özara geňeşmeler işçiňleşdirme arkaly beden ýurtlarymyzyň arasynda ýygyjam hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagyny esasy uradynýar. Size berkjan saglyk, awadançylyk we döwlet işleriňizde ul üstünlük ardy edýän. Sizin aly hedartyňyz. Size bolan belent hormaty mardaky ynandyrmalarmy kawurdyň. Nana adda Dank we Akufa adda Gana Respublikasynyň prezidenti. Şuun milli manadyň dolanşyga girdilmeginiň 27 ýyllygyna başlanyň ilim amal maslahatlar geçirildi. Mana Türkmen döwletliginiň ykdysady durnuklugynyň nişanyny we ýurdumyň garaşsyzlyk ýölgelerini durmuşa geçirmeň urukturjy guralyny urildi. Maslahatlarda täze taryhy ýamda milli bank ulgamyny mundan meýlekde ösürmegiň, ähli umumy we sewitleýin uğurlaň hemde oň Türkmenistanyň ykdysady ösüşine täsiriniň mühim meseleleri barada çykyşlar dinlendi. Hormatly arkadaşlarymyzyň gutlagyny Türkmenistan bir taraplyň mekanyny ilip yglan edilen ýylda ýurdumyzyň ykdysadyetiniň mühim ugry bolan bank ulgamynyň şalt depkinler bilen ösýän ulgamynyň birine öwürlenligi. Häzirki döwürde bank ulgamynyň ygtybarlygyny hasy ýokarlandyrmak boýunça alınıp barýan işleň döwlet siýasatynda mühim orun eýelýändigi barada aýdylýar. Milli manadyň durnukly derejesini saklamak, bank hyzmatlarynyň möçörlerini artdyrmak, oň hilini halkary derejesine çykarmak, bank işine dünýäniň öňdebarjy tejribelerini we innovasiýon tehnologiýalary ornaşdyrmak budoň öňünde durýan esasy wezipeler bolup durýar. Ýurdumyzyň banklarynyň öňünde durýan mühim wezipeleri laýyklykda türkmen manadynyň durnuklygyny pugtalandyrmak, gardylan we ilatyň goýumlarynyň möçörlerini artdyrmak boýunça ýygyderli çäreler amala aşyrylýar. Bank ulgamy üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak meselelerine aýratyn ünserli. Şuň ýaly toplumlaýyn şäherler ýaşlyň halkara derejesine bilim almagyna we täze pikirlenip bilýän, batyrgy çözgütleri kabul etme ukyply hünärmenlen kemale gelmegine ýardam berýär. Hemişelik bir taraplamyzyň 25 ýyly münasibetli konkur boýunça ýurdumyzyň çempionat geçirildi. Şanly sene başlanan ýarş ussatlar ýüze çykardy. Hemmelerde uly gyzyklanma döreden ýarş ýurdumyň sport we ýaşar täze ministrliginiň Türkmen atları döwlet birleşiginiň we Owakyjylyk we Daşky goşaw goramak ministrliginiň bilelikde guramaklaryna geçirildi.
Açılık sportunun olimpiya görnüşlerinin biri olan konkurs, yani bedewli päsgeçilikden bökmek boyunça yarışların geçirmegi inni asıllı däbi urly. Türgündiň ýeňişe bolan ihlasy ýarşyň her bir tapgyryna aýdyn ýüze çykdy. Bu ýagdaý konkurs boýunça ýyleşlerimiň barha kämilleşip, ustatlyk derejesine ýetýändigini görkezdi. Ma'lum şeýle häzirki wagtda Türkmenistanda açylyk sportunyň durly görnüşlerini wagt etmäge iňňär uluslarly. Munyň özi ýurdumyň açylygyny mundan meýlekde ösdürmek, şöhret gazanan ahaltege bedewlerini ösdürip ýetişdirmek boýunça tohumçylyk işini kämilleşdirmek, çapsywarlar we sport bedewlerini halkara ýarşylaryna taýýarlamak bilen gönlüň ony baglanyş kıllar. Bedewleriň bu öz borçly tohumny ören, berent we oňa sarpa goýan Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ahaltege bedewi biziň bu ýsonjymyz we şöhratymyz adly kitabyna belleşi ýaly. Ahaltege bedewleri diňe bir däp bolan açapşyklaryna däl, eýsem açylyk sportunyň beýleki görnüşlerine de ajaýyp netijeler görkezýärler. Ýere gelen aýsak, ahaltege bedewleriniň görnekli wekilleri dünýä açylyk sportunyň we olimpiya hereketiniň taryhyna öz münasip orun tapdylar. Geçelen ýaşyň ýokary guramaşylygyna türkmen türgenleriniň barha kämilleşýändigine sanylgan boýunça uzak aralykdan sineden Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi, açylyk boýunça halkara hünärmen Germaniýaly tälimçi Katerina Jakob ýokary baha berdi. Oň aýtmagyna görä, türkmen türgenleriniň halkara sport bäsleşiklerini bilen sekbetleri eýiljek günleri inni daşda däller. Halkara derejeli hünärmen şeýlede açylyk sportuny ösdürmekligi uluslararýan üçin Mehriban akademida hoşalygyny beýan etdi. Açylyk dünýäsi öz boşly ugurdur. Onu adamyň işiniň diňe bir uguru bilen baglanşdyrmak mümkin näler. We öz boşlyk biziň durmuşymyzyň köp taraplaryny öz şynalýan şäherlerde öz beýany tapýar. Şunda bu şäherleriň many mazmunynyň üstüniň ajaýyp bayramçylyk öwüşgünleri, degişli ýarşylar bilen ýetirilýäni gowunlyjydyr. Bu ruhaniyetlik ýagdaý şöhraty dünýäde bolan tebigatyň bize peşkeş beren türkmen bedewleriniň hormatyna ýurdumyzda gurulýan dawralarda da aýdyn duýulýar. Ýurdumyň açylyk puwdugynyň bäsleşige ukyplygyny diňe ýokary ilmi kuwwat we tehnologiýa arkaly üpçün etmek mümkindir. Häzir ören wajyp ugru aýratyn ünsärliýär. Şeýlelikde konkurs boýunça geçirilen Türkmenistanyň çempionaty üstünliklere wetlendi. Oň netijeler boýunça Aqala diýen atlyň çykyşydan türgen Seýdimam Seýidow 3-nji, Terwaş diýen Atyrkeden türgen Ezbergoly Babaliýew 2-nji, Toýça atly Gyr atlyň çykyşydan türgen Nikolay Beglaryan baýrakly 1-nji orna munasip bolmak başardylar. Ýeňjilere Mehriban akademiyanyň adyndan sowgatlar dawaraly ýagdaýda goşurly. Arkada prezidentimiň ýol başlygyna puwduk hil taýdan täze üsüşe eýe boldy we işin halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny sürdi. Hemme taraplaryň döwlet gollawy netijesinde türkmen açynaçlyk mekdebi we açylyk sporty daşary ýurtlaryň hünärmenleriniň ýokary bahasyna munasip bolýar. Aşgabatyň açylyk sport toplumyny gözki at şapşyklarynyň ýapylyş dawarasy boldy. Guralan at şapşyklarynyň köpegişini dawalary etsenmegi, ýurdumyzda açylyk sportunyň ösdürilmegi bilen bir hatarda oňa döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň nowatdaky suwtnamasyna urildi. Açylyk sport toplumynyň çägini ýurdumyzda giňden ýaýbanlandyrylan medeni köpçülikden çäreleriň dabarasy belent boldy. Olarda halkymyzyň asyrlaryň dowamında döreden milli gymmatlyklary, zehinli dergärleriň we el hünärli deýnalaryň döreden ödümler görkezildi. Munyň özi şöhratly pederlerimiziň asyrlaryň dowamında döreden milli gymmatlyklarynyň ýogurlaryň we nesilleriň ara baglanşygyny öwrülip, olaryň döwrap derejede kämilleşdirilýändigini we munasip dowam etdirilýändigini alamatlandyrdy. Bu ýerde sportuň durly görnüşleri boýunça guralan bäsleşiklerdir görkezme çykyşlary dawara öýet bolşy öwüşgün çaýdy. Dawaranyň geçýän ýerinde ýurdumyzyň medeniýet sunugy tutatlarynyň çykyşlaryna da giňgerim berildi. Olarda Mehriban akademiyanyň amala asyrýan tutumly işleriniň, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň türkmen bedewiniň wasfy belentden ýetirildi. Ustatlarça ýerine ýetirilen aýdymlardyr saatlar bu ýere gelenlerde ýakymly duýgular döretdi. Durly meden şäherlerden soňra nowatdaky güýt gatşapşygyna giňgerim berildi. At çapşygynyň nowatdaky tapgyryna 3 ýaşar bedewler 1200 metr aralyga goşuldylar. Birinji çapşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka açylyk toplumuna degişli Keşmeri diýen Dorat Pellehana birinji geldi. Ol bu aralygy 1 minut 18,18 sekund wagt sarp etdi. Çapy ýodadynyň iç ýüzüniň Keşmerem alborady. Ine diýden dartdy neçe keleşikli fırsatlar. Ine de Keşmeri Pellehana birinji bolup gelmegde başarýar. Keşmeri ýöňe okturylyp öz ýeňşini bayram edip gahrman arkadagymyda ilkinji çapşykda toy sowgadyny getirýär. Nowatdaky tapgyryň ikinji çapşygyna
Türkmenistanyň Içeri işler ministrligine degişli bolan Selviň Ýazatly Gara Dorbedewi ýeňişini bayram etdi. Ol bellenen aralygy 1 minut 17,10 sekund wagtda geçdi. Çekeleşli bolan taparyň 3-nji çapşygynda aralyk 1800 metr boldy. Onu Türkmenistanyň prezidentiniň ahiltekatçylyk toplumynyň bedirgen diýen akel melaty 2 minut 0,13 sekund wagtda ýeňji bolmagy başardy. 4-nji çapşykda Türkmen Oğuzçylyk Üniversitetining Ülker atly doraty bellenen aralyga 1 minut 58,11 sekund wagt sarp edip üstünlük kazandy. 2200 metr aralyga guralan 5-nji çapşykda da Türkmenistanyň prezidentiniň ahiltekatçylyk toplumyna degişli ýalkymly atly doraty 2 minut 35,12 sekundda bellenen aralygy ilkinji geçip ýeňiş kazandy. 6-njy çapşykda bellenen aralygy 2 minut 42,14 sekund wagtda geçen Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň Algunan atly alaty ýeňji boldy. Nowatda taparyň jemleýiji 7-nji çapşygy hasy gyzykly boldy. Onu Türkmenistanyň prezidentiniň ahiltekatçylyk toplumyna degişli bolan Bayır atly doraty ýeňişini bayram etdi. Ol bu aralyga 2 minut 50 sekund wagt sarp etdi. At çapşygynda ýeňji bolan bedewlere serpaýlar ýapylyp, onuň çapykwarlaryna sowgatlar gowşuruldy. Berkarar watanymyzda gahrman arkadamyzyň taýsy taýlanlary bilen tebigaty aýaly çemeleşmek, onu gorap saklamak, öňküsinden baýlaşdyrmak esasy merkezinde durýar. Bu orada ýurdumyzda ýetgiderli işler durmuşy geçirilýär. Täfin tebigatymyzyň owudunlygy ýylyň ähli pasyny köp türlügi bilen tapawutlanýar. Häzirki güýz pasyny da tebigatymyzyň altyn tökeşi hasam özüne çekijidir. Şeýle owudun öz bolşy täsin we gözel tebigat ýerleriň birem Amyderiýanyň kenaryaky tokoýluklardyr. Amyderiýa döwlet tebi gorokanatyna alınıp barlayan işleň esasy gury Amyderiýanyň ortakymynyň kenarlarynyň tokoýluklaryny, suw üstü bölegini, haýwanat we beýleki jandarlar dünýäsini we kenaryaky täkralyk ýerleň täsin tebii eko ulgamyny öwrenmekligi hemde goramaklygy gönükdirilendir. Gorokanada esasan dikkatli çäkler goramak, gorok çäklerine ösümlik we haýwanat dünýäsiniň biologik aýratynlyklaryny öwrenmek ýaly ugurlar boýunça işler ýoly goýulan. Amyderiýa döwlet tebi gorokanatynyň çägine gabakly, görelli we nargy ýaly bölümler gerýär. Oň umum tutýan meýdany bolsa 48350 hektara barabardyr. Gabakly, görelli bölümleri Amyderiýanyň çep kenaryna, nargy bölüm bolsa sag kenaryna ýerleşýär. Kenaryaky tokoýluklary esasanam özüniň baý üsümlik dünýäsi bilen häsiýetlenýär. Almy işgärler tarapyndan gorokananyň çägine üsümlikliň 237 görnüşiniň gawat gelýäni kesgitlenenler. Häzirki güýz pasyna bolsa, tokoýluklar hasam ugudan keşweýedir. Ýagny tebigatyň ajaýyp tyllaýy reňkine bürelen daş döwrak adaty bolmadyk öwüşgüni bilen özüne çekýär. Gorokananyň öz bolşly we ugudan üsümlik dünýäsi barada aýdylanyna bolsa, äpet uly ýaşly toraňullara we petdelere ýygy-ýygydan gawat gelinýändigini gowunç bilen bellemek bolar. Bu bolsa tokoýluklarda tebigatyň ellegirmesiz görnüşde saklanyp galýanlygyny görkezýär. Elbette kenaryaky tokoýluklaryň şeýle baý üsümlik dünýäsiniň bolmagy, bu tokoýlarda dürli haýwanlaryň ýaşamagy üçin oňaýly şertler döretýär. Amyderiýa döwlet gorokanatynyň çägine gawat gelýän guşlaryň köp türlüdir. Bu ýerde ýylyň dürli pasyllaryna görä guşlaryň 250-den gowrak görnüşi ýaşaýar. Guşlaryň bir näçe görnüşleri Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna giýerdilenler. Gorokananyň suw bölegine häzirki döwürde balyklaryň 36 görnüşi duş gelýändigini doly anyklandy. Olar goramakda da düýpli işler ýoly goýuldy. Gorokanada gorok işleri bilen birlikde giň öwrümli ilmi işler hem utgaşykly dowam etdirilýär. Hormatly eleşir, häzir burda gepleşigimizde hepden dowamyny araşdyrýan Huwa barada, ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gulluw tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edizleşler, hormatly eleşir. Belşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň akrap dowru dowam edýär. Mähwan adamlar, gelingini bolsa noýabr aýynyň 2-sinden noýabr aýynyň 8-ine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan Huwa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çägine demirak gunatardan Huwa akymynyň aralaşmagy netijesinde hepdeniň ahyryny diýarymyzyň Balkan welaýetine atkem ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň geceňki temperaturalarynyn hepdeniň ahyryny atkem peselmegine garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyzyň Balkan welaýetine ütkap duran bulutly howa bolup, hepdeniň ahyryny atkem ýagşy ýagar. Demirak günogordan günogora ornut gedýän tilik sekundda 7-12-den 12-17 metr etýän şymal öňsmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerini 6-11 gradusdan 14 gradusa çenli mayıl, gündüzlerini 22-27 gradus, welaýetyň kenaryaky taraplaryny 13-18 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar.
Diyarymyň Ahaly welaýatyna atgym rutly, kepdanyň ikinji ýarymyna ütkap duran burtly howa bolup, gudortagy nordan günnora ornup gedýän tilik sekundda 5-8-den 10-15 metr etýän şymaly ösmüli, kimde howanyň temperaturasynyň gecelerine 5-10 gradusdan 14 gradusgacha maýyl, gündüzleri 13-18 gradusdan 26 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyna atgym rutly, kepdanyň ikinji ýarymyna ütkap duran burtly howa bolup, Demiraz günnora ornup gedýän tilik sekundda 5-8-den 9-14 metr etýän şymaly ösmüli, kimde howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradusdan 9 gradusgacha maýyl, gündüzleri 10-15 gradusdan 25 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diyarymyzyň Lewap welaýatyna atgym rutly, kepdanyň ikinji ýarymyna ütkap duran burtly howa bolup, Demiraz günnora demirgazyga ornup gedýän tilik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymaly ösmüli, kimde howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradusdan 8 gradusgacha maýyl, gündüzleri 9-14 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzda Daşoğlu welaýatyna ütkap duran burtly howa bolup, Demiraz günnora ornup gedýän tilik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymaly ösmüli, kimde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus sowukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 5-10 gradusdan 20 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda atgym rutly, kepdanyň ikinji ýarymyna ütkap duran burtly howa bolup, günnora ornup gedýän tilik sekundda 6-8-den 9-12 metr etýän şymaly ösmüli, kimde howanyň temperaturasynyň gecelerine 7-9 gradusdan 12 gradusgacha maýyl, gündüzleri 15-17 gradusdan 27 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Mehriban ýylaşlar, ýurdumyň noýabr aýynyň 2-sine magnit radiýasiýasynyň gowşak ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz noýabr aýynyň 2-sinden noýabr aýynyň 8-ne kepdäň dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Eýdi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan böleçikleriň möçlerini gadadan 10 ýer götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirlerini öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýlehem göýüs pastynyň dowam edýän günlerini howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pastyga görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu düzgünleri berk-berja etseňiz, ýylyň islenlik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Merhaba adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüretsenýär. Dehlet üçin özünni bolsa halkyň dehpedi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş sağ bolun ýerleşler.